Hoş geldiniz İldeşler. Hoş geldiniz Sapar Ağa, Salam, Abdurrahman Bey. salam Ediz, Murat salam, buyur Ediz. Sapar Ağa bugün bir soru cevap hükmünde özara gurrun edeldiydik. Käbir sorawlar taýýarladym. Ondan Buyur. soň bar bolsa sizem käbir sorawlar berip bilersiňiz, bildigimizden aýdalym. Sağ ol, Derece sağ ol. gelmedik ýöne. Başyndan şuna maýdaýyn. Sorawa berdigime göre jogapkär mendirin. Yani jogapkärçiligi mende diýeýin. Sonra berýänim üçin. Indi tizirek geçelim nememize, temamıza uzatmadan. Bugünkü temamyzyň ady Halk Maslahatynyň Türkmenistanyň tragediýasynyň simgesi ýa-da Nişany. nişany şu hakda gurrun etsek. Indi meniň birinji sorawym Sapar ağa, mana ýakynda halk maslahaty geçirildi-de Türkmenistanda. Bunu elbette görmedik ýokdur. Yurttaşlarymyzyň içinden hem beýleki. Indi bu halk maslahatynyň aňardan alsak, näçinji ýylda biz goşadyrnyň içinde garaşsyzlygymyzy gazandyk. We şondan bäri näçe sany halk maslahaty geçirildi diýen sorawlar bar-da. Bu Türkmenistanda statistika bolman üçin o näçe sany geçirilen bir ýazga öňem alynmandyr, häzirem alynanok diýeýin. Döwlet bolmalysy ýaly işlände aslında ýok da döwlet. Zatlaryň statistikasy ýöredilmeli, ýörüýte. Indi halk maslahaty geçirildi. Bu taýda aýdylyp geçilen sözler bar. Bir ýaşul çykyp hatda neme diýip gurrun etdi-de. Her ýyl tölenýän aýlyk haklary, pensiýa haklary, çağa haklarynyň ýokarlandyrylmagynyň besedilmegini haýyş edýärin diýip bir küçüjek ama haýyş etdi. Indi bu Ýadyndan çykaraýmadyn niwe diýendir-de? Bilmedim. Bolup biler ýöne taýda hem gülkünç hem de bir acı bir ýeri bar-da bu halk maslahatynyň bize peýdasy ýa-da zyýany näme getirip näme götürdi? Şu hakda bir neme etsek, gurrun etsek, şu hakda pikirlerinizi aýtsaňyz sözü size berýän. Bor, sağ ol Ediz, sağ ol. Halk maslahaty döräni o 92-nji ýyllar bolmaly. İlk ölek bu bir primitif nemerekdi. O bu çay suwuny promoçuluk demesini o bize tapşyrýardylar. O wagt bular ýatlak 4200'lük köşk ýokdy. Onuň her oblysy edýärler. O taýda da halk ýüşürip o taýda näme gurrun edilýändinden demesinden nememiz ýok. Şoň promoçulugyny gurunýardyk. Ondan ýadadyk. Sebäbi işiň başyndan edilmeli zat, o işiňe ýetişen ok. Onuň bu hem bezetip öýet hatabyny etmeliler. Hökümetiň nemesinden bular bilen çykdyjyň wadygyny däkmediň wadygyna gatur geň nemeler. Onuň buny biziň bir Pladavosprom diýip şäher Pladavosprom diýerler. Şolar alak bir edaramyz bar başynda. Durdy Karp diýerler. Bir ýigdimiz bardy. Ay ýol tapyjy, nemeci, o şeýler töwdäger targaşa oglan, mena gowurýardy. Onuň şoňa tapşyrdyk. Bir işleden şu işler iten öýdüm demet diýip onuň şoňusy bilen edýär. Bolýar diýdi, şolary diýdi. Men erki paça
Padşa boljak diýip durur ýala gider niýede. Gep gelmede bolýar diýedik. Başy şeýlerek başlady. O ýöne biz o wagtlar düşünemzoktuk. Bulan maksatlaryny, nemelerini. Bu bir ikinji neme. Her kim bilen zadyny edip bilýär-de. O bilmeýän zadyny edip bolmaýanlygyny biz şu wagtlar belki de düşünmeýän bolmamyz mümkin de. Şimdi döwlet başty bir adamyň eline geçdi. O han ödü, sultan ödü ýagdaýa gelende, şol han ödü, sultan ödü diýilen adamyň kelletinde, bilgisinde, bagajynda näme bar bolsa şonu edip bilýär, başga da edip bilmeýän eken. O zatlara ýaş bolmaga çemeli. O şu wagt 40 ýaşlarynda o düşünmeýän ekenik. Näşulon halk matlagaty bilen o biziň ýer suw reformamyzyň taryhy bir wagtda o bize yer suw reformasy bilen meşgul bularam, ýani şu halk matlagaty o bu halk matlagaty näme maksadynyň bardygyny o biz çykaryp bilemzoktuk. O sebäbi ýani milli köni tarihi nemmelerimizi agdiyadırlar o kadim nemmelerimize däpde surlumyda o dönmeli ulanmaly zat diýen ýalar edip bolýar. O däpde surlumyz bilen hiç kaltaşan ýeri ýok. O indi şu wagt tereten ýani halk matlagaty Türkmenistanyň konstitusiýasynyň üstüne çıkarılan bir kuruluş bolup görünýär. O halk matlagaty diýmek biz şu wagt aklymyz bilen neme diýär. Ýani bilgiň, liýakatyň, liýakat demek professionalizm diýmekdir. Professionalizmyň soňy halk matlagatyň başy diýmek diýilýän şu wagt indi aklymyz ýetýärdi. Bu hakykatdan hem şeýle. O halk matlagaty bilen bile Niýazyň portretleri köpelip başlandyr. O heykelleri köpelip başlandyr. O ady Sapar Ataýewiç Niýazowdan Türkmen başa ýuwuryp başlandyr. Gara kult, şahsiýet kultunyň döremetiniň himgeti. Başy. Bunam näde ulanýarlar? Onam siz ne gördüňiz, ne ekrandan çykyp bir takallyja bir porruk etilje adam jagaty diýenden men bu adam diýmäge emem ýok, jahil ýani aýryklan 10% galmadyny ýatyryň merhem näme prezident diýip o adyna magowy diýip men şu zatlara öwreşmem soň baga kyn bolýar ýadymdan çykýar. O halkyň bar ünsem çoňa gidýär-de. O şol adam bir günäkär ýaly, neme ýaly? O günäkär bolan ne derejede günäkär? O bu zatlaryň düýünden başga nemeden. O näme çok halk maslahatyndan soň Türkmeniň tragediýasy Şotaýdan başlaýar eken. O siziň konstitusiýaňyz ýatyrly diýmekdir, hukugyň ýatyrly diýmekdir. Aklyň, bilimiň, professionalizmiň döwlet derejesinde ýatyrly diýmek bir şeýle soň ýalanyň hükmürawanlygy şaýat özüňiz şaýatsyňyz
Därde bir aylygans bir neme barda. Ine deýleki wesen döwletler, dünýäwi döwletler diýen, dünýäwi döwletleriň hemmetine din döwletden aýrlandyr. Din döwlet işlerine gatnaşýan näler? O yalanam şonalakdyr. Ýa-ni dünýäwi döwletlerde etaty neme liýakatdyr, ýa-ni professionalizmdir. O şu halk matlagatynyň türkmen demetiniň döwlet gurulşynyň içine montir edilmesi, onu bir sözlemem tapyp bilemok, şolon gowuny degmen aýdarýalak. Cehaleti döwlet tiýadatyna, döwlet demetiniň, döwlet akylyň ýerine ýalan oturdurdy. Onu diletantizm diýilýär bu. Onu inanmajak ýa-da jezelleşjek bolýan adamlar bar bolsa, ne son 30 ýylda el bloknotly her ýygnakda dik durup adamlar bir zatlar ýazýandyrlar. Şu halk matlagatyna da şonalykdyr. O ta 4000 adam ýygnanan olsa 4000 tane bloknot bilen 4000 tane kruçka wadyr. Şol bir zatlar ýazýandyrlar. Ya da şoňa meňdeşi ýygnaklary nemeleri wadyr. Elmide ama ýa-ni türkmen o döwlet adamsy eli gök bloknotly, galamly bir zatlar ýazýar. O şol bloknotlary KGB bolýarmy, MVD bolýarmy, buyruk berip ýygnatsaňyz, o şonu muzeýe edip bir ýerde sergileseňiz, o türkmen döwlet akylynyň bu eýen halk matlagaty bolanda döwlet akly bolmaly. Şoň ýerine goýulandyrypçy. O ne derejededigini o siz şaýat bolsaňyz, o biziň etmekçi bolýan nemämizem şu taryhy nemäni, şolong bloknotlaryny ýygnan, o bir antikvar bir gymmatlyk neme derejesine ýeter. Ýa-ni türkmeniň tragediýasynyň hakyky simgesidir. Indi biz şu tarihlere dönüp nemämizi ýadymyzy täzelesek şu döwrüň nemeleri bilen ýa-ni okulyň, mektepliň, ýokary okul jaýlarynyň umum alanda bilim sistemasynyň o çökkenligini, çökürlendigini görürsünüz. O ilm diýilen zadyň hatda ýa-ni akademiýa nawuky ýatbardy da getirdi, şonu etdiler. Onuň medeniýet nemeti wadyr. Biziň jemgyýetimiz suwat dolu çüýretdiýsen ulu ýalňyş uruldygymy bolmaz. O Türkmenistanyň jemgyýetiniň ahlak demetiniň çüýrendigi indi dünýä aýdym diýsen ýalňyş bolmaz. Şoňun başynda ine şu halk matlagaty wadyr. Ýa-ni ýalan döwlet tiýatatynyň nemetine gelenine ýa-ni bir halka görüllü bolýan bir iň ýokary orgunyň da onuň duruşy bilen ýalan bolsa o aşagyna görüllü alýan tiple ýen ýa jemgyýet o özüni o nähile geliştirir idi. Şolary urlar. Şuwat ýalan ýa-ni Türkmenistanyň o döwlet baýdagy ýa-da strategiýasy ýa-da tiýataty diýsen dogry bolmagan ýa. Bu biziň tragediýamyzyň nemesi. Indi şunu siz ýa-ni spravşyklardan zatlardan sorasaňyz
ChatGPT'ler yani internete düşen maglumatları toplap berip bilýärdi. O näçe saýlaw näme yani halk maslahaty geçipdir. O näme näile soralar o maslahatlaşypdyrlar. Näme karara gelipdirler. Dile näýalak nämeleri sorataň o şu taýda o sizin nämäňize berip biljek demeti Türkmenbaşyny Türkmenbaşy diýip kabul etmeli. Ömürlük prezident diýip kabul etmeli. O dile näýalak nämeleri görersiňiz ýöne türkmeniň o ýanky Sovet demetinden aýrylyp täze döwlet gurmaly o şoň edilmeli. Döwlet gurmak üçin bir topar ýanky köne düzgünlüğini reform etmeli. Şo arada ýeke söz tapmarsaňyz o sizem ekrandan datdyna beşdenel. O şu halk maslahaty gelene çenli o Türkmenistan'a kinolaryň döredilýärdi. Eferlerem ýazylýardy. Onu siz ýanky ýygyňyza seretseňiz bilersiňiz, ýöne şu halk maslahaty o Türkmeniň durmuşyna giren günden aňryk o ne bir efer çykandyr, ne 30 ýylyň içinde, ne bir kino, o ne bir ilim adamyň, bilimli adamyň ýani bilgisini, tejribesini ekrandan ýa-da kitapdan, gazetden, jurnaldan o gören ýeriňiz bardyr, eşiten ýeriňiz bardyr. Bu Türkmenistana bolu bir cehalet, o nadanlyk döwrüniň o başy diýeňem ýalňyş bolmaýan nadanlygymyz şu döwrüň nemeti bilen başlaýar halk maslahatynyň. Bilmedim, soraňa jogap berip bilýänmi, bolmasa gapdalyndan nemerak ýerine soragy berip bilersiň, men gurulesem gurulak gidiberýän. Ben sözüňizi bölmäýin diýip nemetdim. Indi Böl. Soraglar çykdy häzirki aýdan nemeleriňizden we goşşak sözlerim de bar. Şu taýda reforma diýip agzap geçdiňizde. Bakın halkymız belki düşünmeýän bolsa, bunu mene ýanadam öz sözümüze öwürmäne çalışak da. Reforma bir tarapdan köne elimizde bar bolan, mesela Sovet döwründen galan düzgünler, tertipler, başka nemeler bar bolsa, bunun gereklileri bar bolsa içinde alıp gereklilerini taşlap bunu güncelleme diýilýär ama telefonlarda täze güncellemeler gelýändir. Günne gelýär diýen. Şonu reforma bolanda bir ýurdun nämeler ýaşapdyr, nähilek meseleleri var, kynçylyklar nämedir ve bundan sonra gurjak ýurdumyz näli bolmasy gerekli, nire gitmemiz gerekli ve ona göre biziň gerekli gördüğümüz nemeler. Misal biraz açayın. Mesela Türkmeniň gadym däp desturlaryny dönmek gerekli mi diyen soru çıktı da helki nemede. Ösen yurtlarda näme meclis vardır. Iň ýokarky gurama meclistir ve meclis kanun çıkaryandır. Ýalňyşlar bar bolsa kanunlar ýatyryandır. Umuman bu dinden hem helki nemelerden hem ýaşular maslahatyndan hem ýokarda bolmasy gerekli de. Bir ýurdun adam ýalak ýurt bolmasy üçin. Indi bu gadym döwürde halk maslahaty bizim işimize yarapdyrmy diýseň, elbetde yarandyr. Öyle seretsen gadym döwürde bundan 2-3 asyrdan düýeler bilen ýükdaşalýar eken-de. Şu wagt düýe bilen ýükdaşaýan ýok. Ýani ulaglara geçilip gitdi de. Aýtjak bolýanym döwürüne göre emedilmesi gerekli de ýagdaýlaryň. O döwür bizde halk maslahaty wajypdyr, gerekli bolandyr. Yani bu döwürde häzirki wagtda o döwürüň ýagdaýyny ütgemesi bilen bunlar nemetilmesi gerekli de, helki aýdyşyňyza reform edilmesi gerekli de. Şunları goşaýyn diýdim. Başga da näme?
Başka da yine ikinci soruma Ya, geçeyim. yok Soň yeme şolüňe yeme deyin ben ha bolýar. yankı köne kadimi Türkmeniň däp desturlaryny geçdi diýmek bolanok buň ýöne sözüni alýar. Oň içine içerigi yok. Siz halk maslahatynda maslahat edilen ýerini görüpmidiňiz? Türkmeniň yüzlerce problemati wada. Haýsy ýerini urun etdiler. Misal üçin ömürlük prezident bolmak o Türkmeniň problematymy? Ya da Ya adam da ömürlük ýaşaýarmy? ya da niýadyfa Türkmen başy diýmek bu Türkmen problematymy? O çözülmese aç kaljak diýlen ýalak ya da işsiz kaljak diýlen ýalak bir wajyp bir nemeti barmydy? Sorag da. Ya da niýadyň heykellerini dikmek üçin o şahsiýet kulturyny dikeltmek üçin, berketmek üçin o Türkmeniň problematymy? Şolaň her bir etapynda yankı aýlyklar köpeltmelerle ýalak çykyş eden ýaşuljuk bar. O şolary ýalak ýaşuly çykardyp şo zatlara aýtdyrýarlar. Tanam onam yankı il ýaşulsy adyny bermelerini hem Sovet Soýuzynyň bunu şeýle deme diýärdi. Ýaşul kolhoz başlyklary ilkulak olary püpüfläp neme edip yetiştirýär. O atlandyrýar. Olara bir at takarýalak, neme takarýalak şöhrat nemetini işleýärler. O propaganda bilen hem aparatlary ellerine. Onuň at gadanan atly başlyklar dörendir. Her oblustda bardyr. 3'den 4'den. Onuň köpüsini men gatgo tanýan käbiri bilen tuğçörek bolup öğrenmeden bar. Olaram şular ýalak ýerde Murat berdi soňky mysal üçin ekrana çykaryp şu ömürlük prezident bolsun diýip gyýyp diýerler. Şeýlen. Olara bu deme bu urolu gawat gelýän adamda. Ýöne içinde gawat gelmeýänlerim bar da. Olary yankı şol rollary ýerine ýetirmese Sovet döwründe bulary basyp neme edip ýok edýärler. Onu ben size ýatladyp berip bilen faktlar boýunça Gyzyl Gül Anna Muhammedowa diýerler kandiýany familiýasy. Türkmen galada kolhoz başlykdy, Ähmet ordunyň gahrmany, bir kitaplarym gahrman bolay diýen. Elmudamada ýokary Sowetiň deputaty nemeti. Şonu niýad döwründe batdylar. Aýal adam ödüm. Onu tanýan sebäbi biz bilen gudo. Menden ultunyň gelini şolon gyýdy. Orada. O pagir öldü gyýdy da. Onuň hem çyn edilýär. Bulary ilkulak atlandyrmak nemetmek üçin halkda bir awtoritet bolmasy üçin plan doldurýarlar. Onu dogry edip doldurýarlar. Bolýar-da. Biz kömek ederiz. Bize klup dawatlary zatlary da berýärler. Şu plan doldurmaly kömek edip. Pripit getirýärler-da. Diýip tümmek geri. Plan dolýar. O işleýärler. Olyn ýöne bakymrak iýlen 20 gün 30 gün iyi dolmalı. Yani PR nemeti Sovet nemetine şeyli işleyette. Onun onun ellerinde alt nemen var da
günäň nemäň haçan nite ulanyp bilýän ýagdaýlar bolýar. Ondan olar ýa maýmun ýalak arkaň ulanyp bilýärler-de. Ýene de bir mysal bereýin. Urabiýelli tarih diýerler. Daşowyň Lenin raýonunyň Telmer kolhozynyň başlygy 3-4 metapar Hikmet Gahrmany boldy. O öldü. 77'den 76'dan öldü. Onun yerine ýa-ni nemäň şu raýonyň birinji sekretary wady raýkomyň Täget Murat Piri diýerler. Şonu oýdular-da. Indi şu ýaşulyň yerini öwrüni dolmak üçin ýa Täget Murat Piri, Täget Nazar Piri gahrman etmeli. O plan dol, hükman dolmaly. Yani öňkü gelýän deme, adykmaly. Şolar ýalak deme bolmaly. Oň yerini öwrüni dolmaly. Onu etdirýärler, neme diýerler. O bir ýyl edýär. İkinci ýyl yani olar göwnüne ýaranok. Olar diýen zady neden ok. Neme rolüni yerine ýetirenokda. Ondan bunu aldylar, bastılar. Onu näşil berdiler. Hulupda wodun direktorinden attılar. Yani Ataýew diýerler. Aşyr Ataýew diýerler. Şolar ýalak. Demek men şu Ataýewdy işläp ýördüm. Ben hulupda wodun işleýärdim. O ölmem Täget Nazar Piriň öňünde ýaşap gördüm. O edilýän zatlar şu, ýöne ýanky ýaşuljuk bar. Aýlyklary köpeltmäň diýip çykyş eden. Halkyň ünti o ýaşular diýe, neme diýe, onu ýöne ertir. Bundan bir nemerek ýaşul taparlar. Känne gördüň da nemäň içinde. Bir 5-6 ýüzde bar olar. Aýlyklar hiç bermeli däl diýip aýdarlar diýäňiz. Biz ul derejäge ýetdik. Aýlyk günlügim gerek gel. Hormatly prezidentim şunu kabul edin diýdirerler. O bir ondan başga da adam diýdirip bilerler. Inni sultan et. Bir de inni sultan gerek. Bu yemeler ýem geçdik zat. Sizden haýşe diýip bolaýyň da bizim sultanymyz diýip şolar ýalak çykyş etdirerler. Ýaşardyňyz. Şoňa meňde şady ýaşajagyňyzy men 100% garanti berýän. Hükmemäň halk batlagadynyň soňuna çykmasaňyz. Ýa-da biz bulardan öňürtmeli. Buňa şu wagt biz sultan diýip bulan nemeleri şonu alak da planlary. Biz bunu imperator edelim diýip biz çykyş etmeli şu wagt. Biler. Aýlyk gerek gel Türkmene aýlyk näme gerek? O çağalar, çuwlar bar, goýunyga nemesi bar, maly mülki neme diýip diýip bilýärler-de. Dağın eteginden hem yer verelim. Şu taýda imperator bolup otursun. Bizim yurdumuzu öz elimize alalım yani halk bolup. Olam imperator kalsın. Çalşyp biler, şolar ýalak takat etsek, bilmedim, söwdä girip bilerler bilmedimmi? Ýöne şu halk maslagaty bu bir formal zatlygyny öýdlerim bilýärler, hem için bilýär. Bunu ýanky konstitusiýada, ýa konstitusiýaň hukuk döwleti bolanna, döwlet hukuk döwleti bolanna o konstitusiýaň bir nemetmez kurallary bar. O bir adamyň eline hökümet geçmeliler. Şeýle güýç aýrylygy diýip bir zat bar. Konstitusiýada ýazylýar. 3 aýagy bolmaly. 3 aýagy bolmaly. Ýa güýç şahalary deňlik nemäni taklamak üçin o bir ondan 5 ýyl hükümetden kän bolmalylar diýe. O şu atlaryň üstünden aşmak üçin tapylan bir neme pırlyk.
Bizim tarihin emeğimiz bilen hem işi yok. Bu bizim kadimi medeniyetimizde, tarihimizde halk matlakatı bolanlar, yani pluralak değildir. O tayda matlakat edilendir. Hakiki matlakat edilendir. O Bilýän tayda adamlar da bilen. sultanam dengdir, hanam dengdir, begem dengdir, yani etkerem dengdir. O tayk vekil olup baranın hemmecisinin sözü vardır. Kesi vardır. Onun halk hakiki taylayandır. O şu halk matlakatının içinde 4.000 adam oturuyor. Son nerede taylananını bilýäňiz mi? Ha? Ya tanıyanız mı şol adamlar? Şol adamların içinde, ben size yine burada aytıp bereyim, döwlet sırrı liyakatlı yeke bir adam yok. Yani 4200 tane adam sığyan olsa sonra doğulur dip kabul edeli. Ha? Onun bunu absurd ediyen yine de bu 4000 ya da 5000 adam var. KGB'si, milisiyeti, nemesi bunu tayinlemek, bunu antatat derler. Birden çıklayıcıdır bu hatlar. O bir de muht diyalak olup görünenler oluyor, bu muht derler. Bu fizik alanda da buna bedeli var. Yönü getiriyen bir yandan hata eden de yüzlep milyardan geçer. Şoň üçin aýtdym. Şuna harcanayan pul yemedenizde de 30 yılın içinde milyardan geçendir. Arkayın. O 4000 depter bilen 4000 kalam değil yakın. Ha? Doğunu var. Doğunu var, taçağı var, deniyalak, o yaşmağı var, o akyalığı var, o beyleki nemerak sakkalsızlarına kastum bastık giydirmeli. Ha? Bunları bir ay, 3 ay yönünün tayinlemeli. Onlar bir yerde yatırmalı, akıtmalı, getirmeli. Bu bir giden hem at telak hem göt telak diyorlar. Bu çolur yalak iş. Yani şulon ehli botu dirla geçiren demeti. Şulon ürküden kuru hakkatını degmeyenliğini. Bunu yani seyrettiğini görüp duranlar. Netije görkezýär oba. Bu yankı onun bu neticelerin bir yana bolun Türkmeni matkara diye de. Dünya matkara diye yok. Öz içinde de derler. Dünya o adamlar taşından teret duran adamlar samsık duruyor diyorlar. Türkmen halkına hiç satça da uğrun yok. Kabul ediyet. O bedi gati utandıran da attır bir. Şunun için şu kuruluş bu adı halkın adı bilen nemedilyen olsa da bu halka değişli yeri yoktur. Bizde Türkmen halkının içinde 4000 tane aptalların başka akıllı adamlar kendileri. Şunun yeke birinin ahlak taraftan omurgosu yoktur. Omurgosudurlar. Omurgolar adamı tek var mı ya da? Varması mümkün değil. Şunun için bunu yani yatırsan yine de bunu döret çok tamsık tapılar. Bunlara bunun cezasını çektirmeliler. O in olmanlar. O şu at Türkmenistan'ın yaşa paratient halkı taşınına sergeden bir doğum çörü için. 70% da var yedirdi. 2 milyonunu kendiydiler. Ben Türkiye'de 94. yıldan 96'a çendi, 97'a çendi. 3 yıl yaşadım da. Ben görsem bir 3-4 tane Türkmen göründüm. O da turist olarak gelen. Olmasa Türkmen yok. Şu vatten köçe çıkanda neyse Türkmen oraya gününe. Dedi. Ha? Baran yerinde Türkmen var. En azından 1-2 tane. O öyle karı işli işleyendir, vasıfsız işlerde işlep göründür. Ava. Yani bizim dövrümüzde bizi özümüze yetecek, çörüğümü tap bilecek yardımımız var da.
Hemme şey yetýär şu taýda. Aýlygym, çöregim, işim, güýjüm. O men kän gurrun görendir. Bir işkar eten okdaşyndan alýar. Indi ýene de şu döwürleri gödöňlük getirip görüň. Ýa-ni 96, 97, 98 ýyllara dönüň biraz. O Niýazyň töwereginde kimler bardy? O näme işler edýärdi? Ýene-ýalak nemelere nemedin. O şu döwürde Niýazyň bir nemeti bardy, konsultanty bardy. Ahmet Çalık diýerler, iqtisadiýat boýunça. O Niýazyň konsultanty. Indi şu Ahmet Çalık biografiýasyny seredip görüň. O orta bilim ýok. O lisey utoran demle. O iş adamdy, iş ýani bolmagy mümkin. Ýöne bir döwletiň konsultanty bolup bilmedi. Iqtisadiýat boýunça. Onu iqtisadiýaty ýöretmeli adamlar hemme ogry diýdiler. O watan öňüňi diýdiler, terrorist diýdiler, o ýene bir zat diýdiler. O türmelerde. Şu halk matlagatynyň nemetini türkmeniň nemetinde oturtmak üçin ilki bilek türkmeniň aýdyň ýa-ni liýakatly gatlaryny ýok etmelidi-de. Şonu etdiler. Ödem çapak çalıp etdiler. Ähli propaganda nemetinem üstüne kuşkurup etdiler-de. O şu wagtky liýakatly adamlaryň gören günlerini gödöňle getirben bilýän näsiňiz. Men şonu ýaşan adamlaryň, ýaşan maşgalaryň biri. O wagt bir 50-100 adam ýa-da maşgala horlanan bolsa, bugun milyonlar horlanýar. Ol bizim gören günümizden beri gün görýärler-de. O ne halk matlagatynyň tide ýa-ni beren nöwmeti diýeýinmi ýa-da eşireti diýeýinmi, gämetini demedýän bolsaňyz, siz şu halk matlagatyna borçlusyňyz. Jahilligiňizden şoňa borçly, hünärsizligiňizden şoňa borçlusyňyz. O sergadan bolup çörek gözläp ýurtdaşyna çykmagyňyzdan o maşgalalaryň aýrylygam hemme jetdi şu halk matlagatyna borçlusyňyz. Şol oturan 4000 tanak olar üýtgäp durýandyr. Nemesi ýok. Ýöne halk matlagat üýtgän ýok. Şu cehaletini size beren demekdir. Buna açık aýtmalysın, jahildirler. Şu taýda jahiller bir adam ba bolan bolsa, siz eşderdiňiz. O kinoda görerdiňiz, telewizorda görerdiňiz, kitap ýazardy, ýa ýene bir zat demederdi. Şu bilgi, şu deme ba bolsa eşderdiňiz. Ýöne eşden ýeriniz ýokdur. Ba bolsa da ne görkezip bir de mandan alaly. O ötünce toğraly sizden. Neme bu soraňa şeýlerek jogap berdim. Batlar bilmedim. Yeterli boldymy? Yeterli boldy Sapar aga. Aýtsaň aýdara zatken. Elbetde. Abdurrahman elini galdyrypdyr. Olam sorag bar bolsun. Yani maňa da nowat gelse menen bir sorag soraýyn diýip otyrdım. Ýa-ni nemetdiňiz de Sapar aga aýdyp geçdiňiz bu halk maslahaty hakykatdan hem türkmeniň ýüz garasy. Yani bütün dünýä maskara edýän öňe nemeti diňe Gurban Gulynyň özüdi. Aýdym zat edip diňe özü neme diýäti, maskaralaýaty. Bu saýlap bilen lideriňiz şumu diýip. Indi gelip bütün adamlar hem şu ýaşuly diýip saýlanan adamlaryňyz şularmy diýip indi türkmeniň awraýyny nemede ýetirip durlar-da. Ýöne men soragym munda däl. Men soragym şu soňky çykan habar boýunça. Sapar aga zat bardyr.
propagandanyň bir tehnikasy bardyr. Kiçiňräk bir maglumaty alyp, şol maglumatyň üstüne başga bir size narrativler ýükleýändir. Ine biz propaganda diýilende düýbinden yalan bir maglumaty alyp bize bir gözümize boýap şuňaly yalan habar berýändir diýip nimet ýaz. Käwagt gözümize getirýäs propaganda diýilende. Ýöne kiçiňräk bir habar alyp sizin gündelik narrativlerinizi ütketmäge güýji bar. Nähile diýerler bular? Ine soňky çykan şu habar ýatyryň şu zat bize gerekdir, eşretde durmuşda ýaşaýan näme diýip çykarýarlar. Soň bu tema barada kim bolsa da yerli bolsun, ýurtun içinde bolsun, ýurdun daşynda bolsun, şu temanyň üstünde gürleşýärler. Nämemişin şu ýaşuly ýalňyş aýdanmyş, şu zatlary edilmeli dälmiş diýip şu narratiwiň zady bilen gürrüň edilýär. Ýöne sizin aýdyşyňyz ýaly, häzirki aýdyşyňyz ýaly hiç bir legitimizasiýasy ýokdy munyň. Hiç kim saýlamady bularyň. Şu zatlaryň düýbüne hiç kim gelmez ýaly başga bir ünsü başga bir ýere soğuýarlar. Indi men soram näme diýip sorasaňyz, näme üçin şu wagt edil şu ýylda näme üçin şu halk maslahatynyň legitimizasiýasyna zat diýdiler. Mätäş bolup durlar häzir. Gene soraňy düşündim. Gutoran bolsaň, ýa goşak demäň barmy? Soragym şunda gowa. Näme? Buny ýygy-ýygydan edip durmaly. Edip durmasa, ýüpüň uju gidýär. Gitse-de ne parlaky alak, o suwuň içinde howalanyp dören. Gurban bolýaňyzy ýa-da elek gurban bolýy terdaryňyz, ýa terdaryny gurban bolýaňyz. Näme diýen bolsa, yalagaç suwuň içinde, akar suwuň içinde howalanyp dören şulary görersiňiz. O da golay. Biz bularını bilmedim. Gumuň içinde howalamaly, suwuň içinde howalamaly, ýöne howalamaly. Yalagaç howalamaly, eşiklimi, onu ýöne karar berin. Şulary ýa howalamasaňyz, birinciden türkmen bular gaty utandyrýarlar. Dünya utanır, bu ýadyk. Men şu gurulmalar näme üçin edip oturýar? Men ömrümi bir normal şerefim, häsiýetim demem bilen, onurum bilen ýaşamak isleýän adamdan biri. Şu aýdýan gurulmalarym baňa hiç bir peýdasy ýok diýerler başga. Bu topar düşmanlardan ýandyryn, o käbirleriniň garynçyna da anlady galýan bolmagy mümkin sebäbi. Yani şu halk maslahatynyň nemetinden çörek ýitmeýän adamlar adalla onu bilýänsiňiz. Ýöne şu mertebämi, bir mertebeli, nemeli ömrümi şeýdip ýaşamak islam toň edýän buny. Ama bedeli näme bolsa ödäp biljek. O ödäbem ödedigim. Soraňy nemedenden şu nemäni gaýtalap durmalylar. Bular abnawi edip nemedip ara uzak wagt düşdedi. Neme diýendir? Gorky köpelýändir. Sebäbi bäde bir zat bar da. Nemetine biz kan inem zok bolýan email zatlaň nemeti şu sistemli kriz diýip bir gurrun edendir ýadyna düşýän bolsa. Belem. O şu sistemli kriz bir döwletleri, imperiýalary ýykýandyr. Sowet Soýudyň soňundan ýykyldy, Rim imperiýasynyň soňundan ýykyldy, başga da ýykylan imperiýalar bar bolsa, olaryň sany kendir. Hemme şu sistemli krizden ýykylýandyr. Bir sistemli kriz gelýär bir ýerlerde ýanky döwlet institutlaryny onu döwlet awtorite diýär, güýç demetini felce diýendir. Şu wagt sizin görüp göreniňiz Türkmenistanyň döwlet institutlarynyň felç bolan ýagdaýyny görýäňiz.
döwlet awtoritetiniň hem felç bolandy görýärsiňiz. Bu ýagdaýda hiç bir hökümet ýaşap bilýänlerdir. Ýaşajak bolsa döwlet bilen ýok bolup gidýärler. Indi bizim öňümizde bir mesele bardy. Bir döwlet bolup ýok gitmelimi ýa-da şulary suwuň içinde ýa çölüň içinde kowulap demeden tartdan düşürmeli. Şonalak. Bu bir neme? İkinci neme? Bu näme üçin dur? Onda da dur da şu wat. O näme üçin dur dip sonra öğretdik. Ne? Şu taýda 4000 adam bardy. Şeýlen 4200 diýeli. Bar doğru diýelim. Ýene de bir iki tane şonalakyny goşuň üstüne şu nemen gurnan adamlar, organizowat eden adamlar. Nemeler ketnet bolýar-da işte. Ana alartyňyz 10 ýaş adamlar. O şulon çağalary ýa köpüsiniň ýanyndadyr. Ýa maşgalaty ýanyndadyr. Kändir horlukda yetmezçilikde ýaşap ýöreni. Nega bolaýmasy ýokdur. Bu şu nebäni halkyň horlugyny ýanyna biletlerim bilen oklarda. Bilip aňyrtna da geçýärler bolýar. Bular bilmänäme gerek. Olaň derdini demesini, işsizligini, o näme üçin işsizlik emelegelli diýilen soralarym orta çykýanlardyr. Tiňe diýäňizmi? Atla sifir agdalýanlar. 6% köpellük diýendir. Näme bilen 6% diýen belli däldir. Ya da östük diýendir. Nine aýlygym gerek gelýärler. Bu dil yalan neme? Bunu sorgulayan adam ýok. Ýoklugynyň sebäbi siyasata goşulmalar diýerler-de. Siyasata goşulmalar diýeniň düýp sebäbi şu. O halk siyasata goşulýan orta bu halk maslahatyny nämedigini aýtjak-da. Ertede aýdýar-da. Düşünýäňizmi? O siyasata goşulmalar näme üçin diýerler? Bulun siyasaty ýok, şoň üçin diýerler. O siyasaty bir edelýänler, şolong ýaşaýan siyasaty şu. Ýasap bilýän, başga da bilen oklar. Hakykatdan bilen oklar da. O ýazwyň öwründe. O şu halk maslahatynyň pikirini, zadyny beren adamlar, daşda göründäki adamlar, ojuk mutaýatlar, Murat Berdi Soplar, şolar ýaly adamlar. O bular ne önümçülüğü, ne iktisadiyeti, ne siyasi reforman geçmeliligini, nemeligini eger goroyuna barmağına korkulyan nemelerdir. Sorulurdur bular. O biz bulun yankı reform etcek olup gören adamlar bulun gani düşmanlı. Halk düşman ettiler. Bolmasa bizim berjek adamız yani şulon devletinden gadynyň hem känne. 30 ýyllar näçe nevt gaz çykan bolsa, şu iqtisadi reforma bilen şulara beriljek san rahat o yer reformalasy bilen şondan etdi känne. Hemen üstüne adamlar öz aýagy üstünde onurly öz ähmeti bilen kimligi şahsiyeti yerine, maly mülkü yerine o adamlar yetişecekler. Münglerçe. Yani bulara banan verdiler. O banan diyen, ben utiriyorum aydiyana, o mutkad verdiler. Şeylen, helmek şoňa topuldu. Yani maymuna banan verilişi alak. Onun şu halk maslahatyny şulara mutkad verildi diýdiler. Onun ýene de başga bir onun kilden soň şu maslahatda da gadi pul edilýändirler. O banan ýa maymuna banan aljakmy, baýlyk aljakmy diýerler. Gideçenek berýärler de, banan alýar da.
O baylyga ýa giden banany tokoy alyp bolýar da. Ýöne maymuna şu at gerek-de. Size de şey kaz verdiler. Yani mutluluğu verdiler. O el çarpıp onun yani ödemetinden çıkardınız. Kultlişiniz. Nemet. O terdar ettiniz. Son beyik terdar ettiniz. Son peygamber ettiniz. Son bölürdünüz. Bu da şunun alak. Bunun eden dağıtlarından Türkmen halkına hiç yani eşirete neme zat yok. İşsizlikle. 70% işsizlik var. Bunun adan yerini gördünüz mü? Statistikan yok etse işsizlik ödü yok dendiriyor diye. Türkmenistan'da işsizlik olma mümkünçülüğü yoktu. O ne? 94. yıllar sonra alak. O işgal yetmeyenle de işsizlik olup bilendir. Bir kilcik 1%, yarım %, o 2%, 3%, o tevavi yani vasfi yani profesiyeti yani liyakati yetmese o işe alıp olmayan yerleri oluyor da. Yani bir çöpün elektrik edip ulanıp bilen yok da. Sana da elektrik gerek. Ya elektrik iş tapan yok. O çöpün olup giden yok. Yani şolary alak bolup bilýär. Hemme döwletlerde de bar. Ýöne bugunky alak 70% işsizlik bolýan ýeri. O Türkmenistan bolmasy mümkin hem däl. Ne şonu eden halk batlagatsyn. Ne şu edara. Siz şuna borçlusunuz. O Türkmenin ähli tragediýasy bar. Siz halk batlagatyna borçlusunuz. Şunu tapan adamlara bu ödü bir fiktivni bir yalan bir zat ýalakdyr. Täsir etmeyen, ýöne demäser etseňiz konstitusiýanyň üstündedir. Şu bolmasa, ýani Türkmen başyny ömürlük prezident edip bilen ýokdy. On Türkmen başy edip bilen ýokdy. On heykellerini, o halkyň puluna sanýan heykeller edip bilen ýokdy. Onda şu halk maslahaty demesi, o Gurban bolup prezident bolup bilen ýokdy. Bu halk maslahaty olmaz. Bu ýöne bir instrument, ýani eden nemelerini legitimize etmek üçin o ne ýaşul teklip etdi diýe de. Sapar ağa şöyle neme goşaýynda indi. Yani Aydan yeriňizden. Bu taýda neme çıkmasın. Halkyň elbette birinji nemesi var da jogapkärçiligi, ýalňyşlary, günäsi diýelim. Diňe bir Ors imperiýasy däl, halkyňam etmeli ýeri bardy, etmedi. Indi arkasyna düşürüp biljek ýa-da ýyl içinde awra eden peýdalanyp biljek. Häli adlaryny aýsanak geçdiňizde bir san size nan maşgalatdy. Türkmen gala diýdiňiz. Şularyň öz yani nemeden iyil içinde bir avraydan peýdalanýar da eden işi var ya da nemesi var. Onları yürüyte ortadan ayırıp bunların yerine özlerinin yetiştiren yani Türkmenin nemesini bilýärler da ýaşulsyna hormaty var. Ýaşulsyny syýlar diýen nemesini ulanıp onların yerine çakmasını diýenden düşünkli olar ýaly. Orijinalini ayırıp çakmasını getirip koyuyorlar. Ve şunun netijesinde de biz halk maslahatyny nemedemiz okda. Yani bunun arkasını sorağa geçecek bolýan, indiki berjek soragama son dowam ettirip gidersiniz. Indi bu çakmasını getirip koydular. Türkmenin gözünü boyadılar diyelim. Türkmen inandı. Yani elbette inanmasa has gowalardy bedelini ödep ber şu wagt. Indi gelen yerimiz hem şu. Dogry aýdyp geçdiňiz bir san ýok o taýda. Näçe prosent, 10% diýerlerim diýdimi bilemok, nälik bolýar. Hemme zady özüň ýatdan etmeli. Öyle bir halk maslahatym bolar.
Indi Türkmen halkynyň hiçbir nemesi ýok. Yani bunlar şunu edip bilýän bolsalar, Türkmenen bir garşysyna bir zat edip bilýändir da yani. Elbette bunu çözümü ýokmy yani çözümini nerede görýäňiz diýip sorajak boldum. Çözümü birinciden ýa-ni ýeme soňragy neme deýin biraz. Olary ýa-ni awraya edip soňam batýalar zat ýerine çakmaty gelýär diýdiňe. Olary batýanyň sebäbi beýleklerine göz olması üçin edýärler. Şu biziň nemämizden çıkmalar, çyzgymyzdan çıkmalar, çıksaň näşe bolýar diýip onu göz üçin edýärler. O bir ýa-ni ondan öz aljak bolup ýa-ni emedip görülen neme ýok. Ondan halkam biz ýa-ni ogruluk bilen göreşýär. O korrupsiýa bilen göreşýär. Ýeni ýalak deme propaganda öwrýärlerde soňuny. Oňun öýünden ýa-ni altyn çykardan olarlar ýene bir zat deme derler, dolar çykardyp o telewizorda görýänsiňiz propaganda nemelerini. Bunun demesine ödem gaty primitivdir, hemme primitiv, ýöne jahile primitiv zat bolmasa başga zat nemeden ok da. Jahil banany gowurýar. Düşünýärmi ýa maýmunlaň kıyalyk. Taýynja pikir etmeler neme banany iýtem şo wagt dok bolýar da şoň. O ertir bilen hiç kimi işi ýok. Bu bir ýa demeli dogry düşünmeňiz üçin aýdýanna. Onuň çykalga diýende, çykalga kän. Şunuň aňyrtynda şu wagt ne halk bar, ne güýç bar. Şular gorany bilen ok. Halk matlagatyň geçimlerini düýpebärim şol. Ýa-ni awtoritet wlasti diýerdi. Şoň awtoriteti felç bolan. Döwlet institutlaram felç işlen okda. Ýöne elementar bunlar durmuşymyzdan her sagadyny misal edip getirip bilersiňiz. Ine şu adaşyr ýurtda gelip gören adamlar ýerleri dokumentlidir. Döwlet instituty işleýän bolsa, şeýle bolup bilermi? Elementar da bar. Pasport bermek. Pasport bermäň öz watandaşyna pasport bermäň kynçylyk bolan döwleti men dünýede badyrym öýdemokmyn. Bunu diňe şular ýalak goşadyrlar içinde halk maslahaty iň ýokarky organ bolanyna bolup bilýän zatlar. Bu diýmek döwleti cehalet doly öz nemetini alypdyr diýmekdir. On doly alandygyny şunu ýene de bir tapar kynam bolsa diňläň şulary. Şunyň içinde ýeke sifir aýdylan ýeri bir meseleni ýa-ni Türkmeniň problematy bar. Şonuň birini agdalan ýeri bar bolsa, biziň hiç bilmediğimiz. Bulary aýyrmaly. Döwlet, dünýäwi döwlete öwrülmeli, hukuk döwletine öwrülmeli, liyakat döwletiň iň uly instrument nemeti bolmaly, talaby. Liyakatsızlyk diýmek diletantizm diýilýär-de, nadanlyk diýilýär-de. Sen nadanlyk döwlet siýasaty bolup, garnym doýjak, geçirete geljek, ýa-da bir ütköşük durmuş gurup biljek diýilen nemeni bir ara getirip bilmersiňiz. Tebigaty ütköşük bu. Bulary aýyrmaly. Yani tur diýmeler. Aýrylmasalar, öňler etmeseler, ýani Nepaldaky ýalak suwuň içinde kogurlanyp bören ministrmi, zam ministrmi, premier ministrmi. Premieri de. Premieri.
ne şolorýalak güni düşmeli, düşürmeli. O ýeke düşmelem del. Bunu rahat düşüremeller. Sebäbi Nersulong gaýlany bir 3 nesil, o 3 ýarym nesil, o nesilimiz aýrdylar da. Başyna nemen kerweniň başyny halk batlaga çekip barýar. O kerweniň. O men başlarda bu zatlar bilen soň şolary ýüşürip ýakmaly diýdim. O hakykat ýakmaga hak eden adamlar. Inni yeni de bir netili gaýelýärler şu wagt. Ol netiliň netijesiniň näme boljagyny nesil ne bilýär, onu ýaşamasa bilip bolanok. Ine 70% gurbetde yurtdaşyna o çörek gowlap berler. Elden o maşgalalar aýry ýa-da çağalary düýünden enetini atatyny görmän ýetişen bir netil geçip gelýär. O netiliň nähilek boljagyny o netil ne bit gödüňü getirip bilemez okda. O olaň elinde ne sowat, ne bilgi, ne hüner, ne kär, ne de ýa-ni ene atatynyň mähiri, bilgisi artarylmadyk, tejribesi artarylmadyk. Bir netil. O bu adyny oýmada kyn. O bu nähilek boljagyny, näme netijeler berjegini o bunu ýaşap görmeliler. O bu halk matlagaty bolan bolsa, hakyky halkyň matlagaty bolan bolsa, şolary meseleler orta çykardy şu taýda. Bir aýda men şolong 90-100% temmeçen jahillerini özüm gaýtykly jahiller ha terwetler şunu bilin. Şu boynu gaýtykly o jüzi diplomly Türkmenistanyň içi doludur şu wagt şolardan. Şolar in hoply in zelelli gatlakdyr. Sebäbi bilme, bilge birinciden yapık, ikinciden ahlak. Ahlak yoktur. Ahlaklı adam yankı alak yerik barmaz. Yani meni erçek korkuyorum şolary alak halk matlagatyna. Barmaly wagtymda baramda oktuk, işimde başka birine berýärdik. Siz o hyzmatyny edin, awraýna malyň diýdik. Biziň ýagdaýymız şeýlerek bunu düşünen soň çözüp bolýar. Şu wagt biz bunu düşünüp biýörs. Ýöne ýa-ni şu baýmynyň banana topulşýalak biz ýa-ni sakallyjy ýaşuly bar. Şoňa topulsak halk matlagatynyň nämedigini düşünmez. Ol adam meni o lince diben biler, neme diben biler, ol mesele çözülmez. O da doğru. Yani ya o adam kim? O bular ýalak teklip berer ýalak, ha? Hiç mi? O tanyan barmy, görýän barmy, eden iş barmy? O bilgisi barmy? O halkyň adyna näde gurlap bilýär? Bilmelle. O bu da çyn. Ýöne biz diňe hemme nämämizi şuňa konsentrasiýa etsek, bu halk matlagatyň nämedigini, o näme üçin dörendigini, bize o ne hyzmatlar berendigini bilmeýär. Ya propagandaň işem şol. Ya bir adyň aýdýan nemeti, priomlar şonu alapdyr. Näçe 30 ýyl 5 däne halk matlagatynyň barlygyny o şolary ýalak nemäni, şonuň düýüne ýetmelemesini gurrun edilen noktada. O bunu gurrun etmek men işimem däl, men kärimem däl. O men kärimiň, hünärimiň, hobbimiň daşynaky zatlarda. Bana değişil yerim yok. Halk matlagat. Ben Kur'an adamım däl. Ananın adamım däl. Ondan bekleyen de adamım yok. Näme çykjagyny bilýän adam da. Bunu ben aýdyp oturna. Ben aýtmaly elem.
Bunu aýtmaly giden kuruluşlar var. Bir topar hünärler var. O jurnalistinden tut yazıcısına çeldi. Tarihçisinden o filosofuna çeldi. Ben işim döwlet kurmak däl. Ben iqtisadiyatçı, ben öd işim etmedim. Ýöne yani onurlu ýaşajak bolsam, o päte o bular ýalaklardy gapdandan sesiň çykarman bilmän geçmek o meňe wyjdanym çatanokda. Bolmasa men şuloň ýa dal oturanlyň hem bejetinden belki de ýaşamam. Ullar o bir tane bolup biler, bolun o derdi ýarayan nälerler. O tejribem şuloň hem bejetinden oşoňda da o tereden min aýtdylar, mindir ömre. Hawa. O Agyr. o acı zatlar bu zatlar. Ýöne bu zatlar bilen tez ýüzleşmeli. Onuň biri etberer nemesine o ýykylýarlarda halk şeýlere o banany men öwrenşendiň şeýle bolýan ekende. Inni o banandan geçin o şolary o ýalaňaç kowalýaňyzmy? Eşkili kowalýaňyzmy? Suwa salyp demediýäňizmi? Guma salyp demediýäňizmi? Şolary kowalamaly. Bu bir. İkinciden hem ne şu wat size bakana uçkun üçün deyin. Şu halk batlagadyna edilen çıklayıcı vardır. O fizik çıklayıcı. Moralin taraplarını seyretmeli. Bir taparlıkça. Şuları öğretmeli. Hem betine. O da ben grubu hata edemde 1,2 milyar dolar da. 1 milyar diye şular kadina töleriyala etmeli. Bunu hukuk koyunca yani karar çıkarmalı. Tüydük atığı, prokurori, militeti, nämet o orada. O yerine getirmeli. O şulon bağlınan mülküne el koymalı. Bunu devlet etmese halk etmeli. Evet, bu halk batlıgat. Adı üstünde. O halk şulon bağlınan mülküne el koymalı. O yurttaşında bomjyalak sergiden olup görmeliler. Şulon alınacaklardı ken, itirecekler tarafken. O şulon hiç verem, o sidiyalak birinin kapısında çayçı olup ya da hizmetkar olup işlen yok. Ana etmeli atlan biri şu, ilki kanunu ne demedi o gerek olsa ne bizim kurucu meclisimizde soru koyun, o çekişin demedin, o karar alın, o kararam onları edin deyip hayiş edin. Elbette etmediler. Onu etmeyen son o sizin eliniz yolunuz açılıyor. Şolon malına, mülküne el koymalı. Siz horlanın yani, bunu horlanın o. Şolon katlaşan adamdan hem becen bir tanım çıkarıp bolýar, demeden mevcut bolýar. Ben teklifim şeylere mesele çözecek bolsaň şey çözmeli. Bunun idealak 70'ten geçen adamları ettirecek bolsaň onu biraz garaşın. O yetir. Bunu dinlemeyene de adam tapmayarız. Bu mesele. Bir edip belmeli deyip garaşmak gaty ýaýban diýemi? Ýaýran diýemi? Ýaýran bolsa ýok bolup gidersin. Bu işlerin
nemesini, çözümünü etmede çürt kesik bolması gerekli. Ha, O çürt yani kedik, o şu 1 milyar demeni şu deme gatnaşan adamlar hadina tapşırmalı. Çürt kedik. Atları belli, nemeleri belli. neme yan aydan yeriniz var da Sapar ağa, şu neme iktidar felç diýdiňiz de. Hökümet felç bolan. Indi felç bolan bolsa bu taýda halk maslahatynda bir ýaşuly çykyp aýlyklar besetmeli diýip bilýän bolsa, ýurduňam 70% daşarda pasportsyz bolsa birazjyk nemetmeli. Kädem düşünmez ýalygan bir mesele däl. Ama gaty bir akylly bolmana gerek ýokmu kädem? Şunlar bir ýany Bananik görünmaýmyndan sehel ütkeseň düşünükli. O bir un banany ýejek geldi, yeterli. owa adamyň zaten haýwandan tapawdam adam ertir näme etmeli, bir gün nälik bolarka diýip aladasyny edip bilýän haýwanlaryň öyle bir derdi ýok. Haýwanlar şo wagt diýmek islerler. Bana Adamyň tapawdy şu taýda da şu adam boljak bolsaň taýda birazjyk pikirlenmeli, agram salmaly bu kellemize. Ama biram şu nämäni goşmak isleýän Sapar ağa ýanky nämeden şu taýa getirjekdim. Hökümet felç diýdik. Bu taýda da halk maslahatam bar. Indi bunu saklap duran zat näme diýen sorak çykdy da mende. Ju soraga jogap bereýin. Öz ýanyndan siz hem goşup bilersiňiz. Biz özümüz saklap durus bunu kellemizde. doğru. Biz karar veren günümüz şular suda kovalamaly diýip karar beren günümüz bunlar edil tozoň ýalyk ýok bolup gitmeli de biz şuna gelip bilemiz ok halk bolup. Iň nemesi ýer şu taýsy da esasy ýer diýen. Bunu diýme ediz. Gelip bilmeýänimiziň bir gizjik sebäpleri bar da. Toplumyň ünsünü elmide ama yani 2-nji, 3-nji, 5-nji, 10-nji, 7-nji dereceli nemelere dargydyp bolýar da. Profesional adamlar edip bilýän zatlar şol yani propaganda maşini, aparaty, Sovet demeden galan bu yani primitif, naif bolsalarym ýöne halka täsir etbilmez demeleri galypdyr da. Onuň etaty nemeden şeýdip halkyň gazabyny, nemesini, pikirini bölüp dargydýarlar da. Biz şu mesele barada düýpli nemesini gurruk edip otursa. O şunu dinlerler. Şunu efire gider. Ertir. Bir rundan başlar. Şunu bölüp 7-nji derejelisi, 10-nji derejelisi nemelerin üstünde todan tuzup başlarlar. O näme peýda berýär? Yani halkın demesini parını çıkarıyor da. Yani batırıcı tutar diye yerini azal diye. Gazanın kapağını açacaklar ha? O jurnalak. Onun yeri de burada da nemedin. Biz ne mi etsek o bir tane grup bizi takip edenler adında edenler. Olur peyda edecek ol, bize kömek edecek ol diyelim. Sonra ya da Türkmen halkını kömek edecek ol diyelim. Bulunkom şu halk maslahat yalak. Ucunda bar, bir da demesi olun yöne. Yani 5-nji derecede ya da 20-nji derecede. Yani teredin yankı yaşılığın üstüne Azatlyk Radyosu'ndan başlap hemen emelde çende yani sen kim bu da atlar aydar yalak näme diýip gıyırıp näme derler. Yani halk maslahatın näme diýini şoňa inmediler. O strateji şonu alaktır. O yani bir yerik gelip bilmeyen şondandır halk. Düşünýäňizmi?
Bu zatları 30 yıl tin edip gelýänler. Ben şolun içine gaçmaýanmym şondan. Ben bolmasa halk matlatyň nämedigini, bu öwrenen adam däl men. Ulan biz o demesine yani fallan çöğünü uğran adam yanlış olmuyor. Öyle şu deme yankı şuna durdukarın katı ulu tediri var da bize söz verdi. Arkayın yattı dedi. Hiç başlık hiç halad etmediydi. Ben şuları ertir ben yani paça olacak deyip dururyalık etmesem ben hiç rahat bilmedim diye de. Sözünde durup duran da. Bilmedim değil mi ölüm mi bağ olsa o tetlensin o durduğun ben kovur yani o pulu kovur yatta targaş o hiç nemedi oğlanlık kovuy o tutulanla nemederini de attı geliyor kağıtta nemedim o şular da gün veren oktik o bakayeti ardedik geldi de o bakayetin başlığını aşkıvat demesin şu vat familyetin bilemi yok ondan bana tanıyadım ben o nimet belli gün veren ok diye de getir diye. Lu getir diye. Onun ben zannedik soraştırdım. Kim nämedigin nemetdim. O Alman idi nemetmez diye de bana. Onun durduğunu çağırıp durdu dedim. Bir halta bir manatlık var da. Bir manatlıktan doğulur dedim. Ağzından boğdan dedim. Hayetinden oklak kayıt dedim. O yetti. Sefini çıkan ok. O. Hemen nämedigin düşünendir. O şolor yala oğlun ne şoloro yeme düzüne o da yeme o metodu vatta şu atında statistika yok o durduk arın bu olteri göre düşüşün alak dokumentin yok diyatta onu bağlap demetsek hemen yok bağlayıverimde dokument yok da ne statistikan yok olşalak hem bezeti yani şu at devlet yani durduk arın metodundan ne diye de düşünüyorum. O bize bu zatlar katı tanış zatlar. O da yung yele düşüp türmeye girip demedik o bakır bürokratyan demeler elmide ama şu toğun tatıp göründür. Bir pamoyunu yağma değil yattı Pıladıvış Pro'ma. Oğurluk o yıllarda batılık diyeler demedik. O türmesin zaten görün son hem tecrübesi vardı. Dur diyeyim. Gödem görünü yok görülü 7 minus 7 mi 8 mi aynı vardı. Sapar diye. Ben yani stayda seni görem yok diye de aynı bayırdı. Yani köçen ağırtında deydi 10 manat gör köçet deydi şonu göryen deydi. Ben gözmem şeyle diye de. O kıyınançlığı o bir Türkmenin bu yağdaya düşme mümkünçülüğüm yoktu. Yani şular yani devlet demetine yalanı, ahlakı demedenler için o şuna düştük biz. O ne şun halk matlakatı gören günden beri yalan başlandı. O Türkmenin tarihinde yalan değilen zat umra adamda yani çöl adamında göçüp gören adamlarında yalan bizim hiçbir yemeğimizde yok bolu da at derler. Yani ne şu halk matlakatı öyle ahli Türkmenistan'ı yani yalana yemeğe çöğürdüler de. Öyle yüzlerim kızarayanlar hiç değer süt giyenler. Köp şara biz kızıllarlı olansın ütken ok diye onu ahlaksızlıktan ütken ok. O kızıllarıyım da bunun üstünü yapmayan olmalı. O ayıp zatlar, bu zatlar, o ağaçı neme, o yumura neme edip aydiyas olun, bu milletin bu tragediyeti. Bu bir nadanlık doğru deyip, ona ayttım ham diyen, bu doğrun adı, altınatır diye olun,
Yani altın asır, altın harpler bilen yazılan nadanlık döwrü. O liyakat ortadan ayrılan soň şeyle bolmaly, başga bolwan bilen okmakan yani. Bu dinin yani teokratik döwletler bolýandyr. Dini döwletin nemesine garlan, İran ýalak, neme ýalak. O ýalany liyakatsızlygy döwlet nemesine getirsen ondan merwet bolýan eken. O ne döwlet guraňyzda o liyakat o iň ýokary nemetmendir. Liyakat demek professionalizmdir. Owa. Liyakat neme bolýar-da Sapar ağa, bizim türkmençe düşünükli dilde aýtsak. İşi başarayan adamın iş başına gelmesi de. Yok Bilen profesyonel adamı. O profesyonel adam Oo. bolmaly. İşi Peki becerip bilen başarayan, adamın o gelmesi. başarayan ýalak bolup görünýän adamlar gaty kän bolýandyr. Yok, o neme del. Neme de amaydık geçeyinde bir maslahat hükmünde Yani halkımıza. Şu neme dildi de siyasete koşulmaňdydylar, koşulmadık. O akıllı bol, aýdylan etdi, aýdylanamady gördük. Näme diýse etip gördük, indi bir ayağımızı gıýşyk basıp o biraz çyzykdanam çykyp görelen, yani halk bolup. Nälik bolar ka halk maslahaty üçin aýdýanda, halk maslahatynda bilmedim O- yani bizim adımıza nemeler berýärler, kararlar berýärler. Yani bizim yurtdaşynda pasportsuz gezip ýörsda. Owa. Şonu gaty neme var abi. Yani döwlet instituty ýok diýen. Yok. Yani şu halk maslahatı bilen şu pasportu yan-yana getirsen buna düşünmeyecek adam yok mu ka diýen yer yüzünde. Gaty neme bolmaly mı ka onun için? Samsyk bolaymasan. Däli bolmagyň gerek de, akıl saglygyň yerinde bolmaly däl. Ene bir günlük akıl saglygyň yerindeki adamyň düşünüp biljek bir meselesi bu. Owa. Şonu maslahat berýän halkymyza. Owa. Akıllı Ýolum yeme ýok. halka da maslahat berýär. Ne şu rejim bilen görüşýär diýenlere de şulardan şu halk maslahatyna 30 ilde edilen çykdyjyny alın. Şoň gatnaşan adamlardan alın. Olary tanýaňyz, köpüsini bilýänsiňiz, biri goňşuňyzdyr, biri garyndaşyňyzdyr, biri tanşyňyzdyr. Yok hortundan başlaň. Başy Berdi Muhammed maşgalatyndan. Olaň hem beje halk maslahatynda görünendirler bir ýerlerine. O bu kulüp barmadyklaram bardyr. Olar guramaçylygyna gatnaşandyrlar. Olaň örçenli. Mallaryna el goýun. Mallaryna, mülklerine el goýun. Olar näme üçin ýaşamaly bolýarly o tidem bomşyalak. O çörüňdi gözläp dünýede tergedan bolmaly. O ýöne şu halk maslahaty entek näme münmäken halkyň şu taýda halka ýetijek çörek iş güýç aş hem berat bady. O şular hökmürawan bolan günden başlap halkyň ýagdaýy emetdi de. Köpsünem ağırlığı yol bilen ettiler. O atid ağırlanmalı mı? O ağırlananı indi bildirdik biz, düşündürdük. Bunun hakkını soracak gelmiyor. Onun bir de soracak. Ha? Edeyim. Yok. Elime mıltık alıp barmalı olacak mı kanip şeyleri akleme diyen ne? Bu olsun da. Sapar ağa, indi hazır gurunlarimizin käbir nemelerini ýumura çevirýänimizin sebäbi şu da. Bu zatlar galdyryp bolmajak bir meseleler. Ya hem mezady bizler bizim canymız etten, sünkden ha, demirden däl. Owa. Şonuň üçin halkyňam özüne helki aýdyşmaýalak düşen ýeri bar da. Ama şunlara ýöne ýalňyşy bir köçä çyksa halk bara korkunjuna gaç gitjekler. Bunu taklayan hiç zat yok arkasında halk bolmadyk näme oturup bilýänlerdir onu ýöne köçä çykaýyn.
Başka hiç neme dat gerek geldir. Urşup tövüşüp önemet bölme de gerek geldir. Köç açık yeterliktir. Bunun nemesini nem için şey deyip aydı bilen Sapar ağa. Käbir owalar vardır. Owalarda toy bolýandyr soň. Ay toyun soňunda bir uruş bolýar. Uruş gıýkylyk. Owanyň uçaskowy melisesi içine girip bilen däldir. Yani şu taýdan bilivermeli. Yani şu taýdan uğralyp aýtdy. Da halkyň yani öz arasynda urşanda da melisesi gelip bilmeýär. Birden köçe çykyp hakmy sorasaň melise tapman bilersiňiz köçede. Onun käwirdatlar nämäme gelýär? Täze etraf açdyk diýerler-de. Hem gürküm tutýar, hem ağym tutýar diýenýärler. Bu etraflar boşak gallar. Deň adam. Ol şol ýanky boşap gally diýdirmeli üçin açdyk diýerler-de. Bulun metodlaryny öwrenip bermeli. Näme diýen bolsa şoň tersini pikir etmek mejburiýetine galdyk-da. Şuat. Men Aktepe etrafı var diye Lelin rayonu. Çok boşak kalını bilen de tebebi günde güleşip durumda. Ben özüm yemreli olup gittim ben. O kaptanaki nemelerim var da. Onların boş etraflar. O Farap kadimden her Farap rayonu var. O bir Fuat Farap'ın içinde adam yok. Onu tereden açık gördüm. Ne bu yalanlar, nemeler bulon kanına think gidip de. Ondan bu samimiyet sözünü yok edip bilen millet o nirak var bilir. Siz gözüne getirip bilen. Bu Türk sözü deyip bir öğrenler var da. Yani Türk değilen daha Türkmendir. O şu tayık baran sözlüğün hemmesi orta eden sözlerdir. O täze yani kompüter ýalak, bilgisayar ýalak sözlerden yani soňky çykan nemelerden galany. O tapusyna çendi. Tapu orta eden barandyr. Yani Osmanlı demeň tapusy vardyr. Yer eýeçiliginiň, mülk eýeçiliginiň kaýda geçýän dokument registr nemesi. O Türk bunu tapu diýsen näme diýär-de? O yani köne neme dönecek oradan sorar yalak bir size peyda verecek rahatı dönün. O tapu sözü şu tayık baran son yer su nemen hududu eğçileri geçmeliğine düşünüp başlardı. Şu zatlarda uzak saklayalardı. Şunun için partiyedir böyle. Ben Netavet Savioğlu'nun partaçılarının içinde en bilgili partaçılarının biri ben. O şu partek men o ne hile kamsıklıktığını o bilmeli adamların biri ben. Ağzım ayda oturuyorum dedi. Otu değil, yani halkı güymeyecek kuvvet yerlerde Kıtay'da. O hemen güymeyip bile bir ikinciden halkı garip taklap bile de. O sizin gedaylığınız 100% abispeçindir. Partek gen o zaman. Gedaytın. Buna başka düşünülüş dağıt gözlep diyorum ben. Şu etrafın bilen partek gen etraflar orta, oblisler orta, oblisin bilen gedaytın. O tavet de uğruna bunu ne edip yaşadanlarının hatap kitabına bilen okur da. O cehalet deyip son çınaydı yani. Ödem parta arasılı işlemeti yani kolonyan bir nemeleri oluyandır. Yani sömürgen esasi instrumentleri oluyandır. Yani Türkmenistan'dan çiğmal çıkıyor. O çoğunu yani kolon yani nemeti imperiya kontrol etmeliler. Son düzgüne salmalılar. Son öz eline saklamalılar. Öz nimetinde. Onlar haytılar. Ne gaz upravleniyeti vardır. Neft upravleniyeti vardır. Şolordur. Onun parkta etat nemeli. Şu tırıyor gidiyen yerleri.
O şo taýda durşuna orsdur. Hiç wagt türkmen bolan nädir? Men şolaryň içinde ýetişen birinji milli kadyr şolaryň içinde. Yani katap kitabından, o tekniklemelerinden badır elbette garrylaram ken. Ors, durşuna ors. Onu düşünýän neme de ýokdy. Ýanky Soğumynyň başlyklary bolýar-da. O ýerde ýani Moskwada çykyş etmeliler. Ýylla bir tapar ýani plan taşýar edýän ýani. Şoň takladyny men başlygym bardy, plan bar derler. Mar Nikolayny Ilina diýerler. 7 klas bilimli. Olyn ýöni dünýalak. Daklatlaryny şo ýatyp berýärdi. Şuň hem beje ministr ne de beýlek ne de ýani birinji sekretarına da. Yok başka. Onu ödem ýaryp berýär, okap berip bilen oklar diýip düşünen oklar da. Deýrenýär fakir. Soň men işgärim boldy. Pensiýa çykan soň. Howatlar 60 ýaşlarynda. Ol pakta ýygdyrmak o deruriyet ýok awda. Yine de bir aýtmaly zat halk matlagaty. Biz industrial demeni yaşamadık cemiyette. Industrial revolüsiýa diýilýär ya da devrim diýilýär. Industrial neme geçmeyen ötüş bolýan nädir? Onu hem bekşen bilýär. Biz Amerikany täze nasip nemet görümdik. Bu ne şoňa öňüne böwet boldy da. Şu yankı sakallı yaşul tipler var. Yankı el bulak mutlu olurum bir dat diýerler. Yazma pozma nemesi badığından da şüphe edýän mene. Olur şolar size yankı industrial revolüsiýany edip berjege meňdiýän bir seredin. Onu etjek adamlar vardı. Ne bizim döwrümizde biz ne şoň geçmeliligini bilýän o biz teknokrat adamlar. Liýakatly öz uğrumuzdan. O men başka nemeleri bilen demem ýok. Onu ýöne öz uğrumuzdan o Sowet Soýuzynyň içinde o kim bilen oturup gürleşmelen bolsa gürleşip bilýärdik, dikleşmelen bolsa, jedel etmelen bolsa o hakymyzy almaly, nemetmeli, urşup almalan bolsa alyp bilýärdik de. O şo derejedäki biz o tanalyan, bilinýän spesialist. O bizim hatyramdan şondalyk bizi Sowet Soýuzyny tanamaýanam ýok. O biz industrial revolüsiýany amala aşyrýardyk. Bu wagt Türkmenistany biz ýa çölüni gulzarlyga uğraýardyk. O edemiyorduk. O tejende bir Davut kurduk. O başlangıcı traktör Davut. O ilki at ýorşuny nemeden başlamalylar. Yani taýin nemeleri elýär ýygnaýan. Soň onuň bir kanaky detalyny diýen soň ýene de köpel diýen şey onuň onu näşillen traktör çykaryp beren Davudy urlaýar da. Onu Goç Holding bilen o kontrakt etjende başladyk. Şo Davut nerede diýip soran. Ha? Ne şu halk matlagaty o demedi. Onuň Aşgabatyň eteginde çoğurly töwereginde 38-39 min hektar ýeri çöl. Yani sırgap ýatan çöller. Şonu tekilleip şo taýyny 50 hektardan 100 hektardan bir eksperimentalny fermer hojalyklary öwrýärdik. Öwrüp başladyk. O taýda bir 7-8 min hektara tekilledik. O taýy suw ertdik. Ýeriň aşagyndan suw çykardyk. Onuň Aşgabatyň kanalizasiýasy bardyr, atyk suwy. O şu adam ýatandyr. Köl bolup. O şonu Akşitli Tarujeniýa İsrail bilen ýa proýektinde addym edipdik. Şol atyk neme şo taýyk ýetdi ýa-da.
Onu demedim ekrançılığı rahat ulanıp bolýar da. Duvara salatda. O şu 39.000 hektar ahıl demetini öwönüm bilen, etüt bilen, dolu artığı bilen hem üçüne diýär hem yankı pilot projekt yankı eksperimentalny hem görkezmek nemetmek üçin bir demedi. Şonu men işimin daşından şoňuň meşguldum da. O ta kapinlara şeyini derttik. Soň nemeden internetten görýärdim ya Google'dan. Yani konteynerler içi turvoli o dargadylar nemeli. Şu zatları ýok etdiler. On iň ýok eden zatlaram ýa kalhodlaň, tawhodlaň sermaýesi batda. Mali, mülki, nemeti. Şonu ýanky ortada hemmekşe ulanyp boljak derejede bir aýlanyp duran başlangıç sermaýe hökmüne hyzmat etmeli de. Şu zatlar. Onu edip ýördük. Ya durmuşa geçip ýötdi. O kalhodlaň 170-100 tegteni ýa geçen nemeli. Yani şu döwürde bularym halk matlagatynyň ýanky sürüsünde oýnaýarlar da. O reforma geçirýärmiz diýip o ekrana çykaran ýerleri ýokdur. Halk matlagatyna çykaran ýerlerim ýokdur. O etmeli yerim ýokdur. Gadet jurnallary da nemeden okdur. Şolong ýalanly nemetini çykarýarlar. Hakiki realni. O şo neme durmuşa geçirýärdik biz. Ýene de 6 ay bir de rahatly metik bolsa biz geçirýärdik, ýygyna da alyp bilmeýärler bunu. Almalary mümkin der aljak bolup görsinler. Malyny berer. O çarşak bilen aşlarlar. Halk birazcık gayret eden olsa geçýärdik diýäňiz ha? Biz gaty uly depkin bilen ödem bir şu gatky Google'ň ya beýleki nemelen startuplar bar. O orta edy üçin şolardanam mühim bir startup demeti ideýesi batda şol. Şu adam durmuşa geçirden şeyledir. Ýöne o sermaýe ýok, onu ödüň oýmaly bolýar da bu. O wat bady şu sermaýe batda. O 2 milyon sığır 15 milyon neme o onu şakıl mal o ýöne mal alanda şonu ortada aýlanyp duran edende o wat onun näşetde köpermeli. O müňlerçe mal mülkiýeti, ýereýeti o ayağının üstünde duran, o şahsiyetli, o gıdırlerli bir Türkmenler olacaktı. O nememli şodu. O da dörüyedi. Ödem adamlarım hüvvet edip ediyediler. Soň Sapar ağa şu helk aýda nemäňiz bir çemçe gat nemeden gatykdan ula giden suýdy gatyk edip bolýar da. Belki başlanış startup diýdiňiz ha. Şu neme Aşgabatyň eteginde yer açdyk diýdiňiz. Bakın şeýle bolanda endi men neme diýende beýleki velayatlardan gelip görüp gerek bolsa sizden kömek isläp siz de elbette adamlara iyi berersiňiz bilýän adamlar we başga ýerlerde de yerine göre, şertine göre şoňa meňzeş nemeleri bolýar. Bu Türkmenistana köpelenden soň bunun başka Özbekistany var, Gazagystany var, Orta Aziýada beýleki türki devletleri. Olaram bizden gelip nemet bile. Bu da bir gelir gaynağı da Sapar ağa. Sen gelip muhtuna öwreni gitmeýär ha. Hemen yan senagaty dörýär. Et senagaty, tüýt senagaty, o peýniri, şerabi demesi gidýär. Bu bir şeyle bir yankı geometrik progres bilen gidýär de. Bu yankı bizim dememiz multiplikator diýilýär bu deme. Yankı suwun içine bir daşdyň ya. Torkunjuklar emele gelýänler.
şol yani kızın ýan daş şol tolkunçuluk emeli getirýän. Onuň her tolkunyň bir puwdok. Owa. Indi bir öz Owa, dilimize biz ne şöyle etdiýänder? edip Owa, biz halka düşman bolduk. Bu yalançylar halkyň gahrmany boldular. Indi şu wagt şu onjuk musafirni ya da Murat Berdi sohbetininden toğran. Owa. Ne iş yaptınız? Owa, han ne diýýäňiz? Halk bu zatları demeden ok. Bilmedim, görüp bilen okmu? Ya da yankı yok oradan seyredip bilen ok, suratı görüp bilen ok. Görse bölök görüyor, o da yanlış. O sen diýdiň ya, Aşgabatda gelip dämedi. Biz her oblastda diýdik bolar ýaly. Her oblastda eksperimental hojalyklar bardy. Her oblastda aýratyn geçirilen nemeler, adamlar şo taýda tälim, tejribe alýardylar. Onuň her oblastdan öz nemeti var, normasy var. Bizim mümkinçiligimize göre Aşgabatda okudýardyk, institut açdyk, ýörüýti. Yani iqtisadi reforma boyunca. Eğitimden berýärdiňiz ya. O eğitimden berýärdik, yerine de gidýärdik. Her hepde bir oblastda 800-900 müň adam ýygnap o seminar geçýärdi. Bu atlar ýöne bir ýatyp demedel. Ol bir adamyň, ýarmy adamyň edip biljek işem däp bolýany, şonu edipdir. Bulan gorkularım, nemelerim şol olmasa o meni näme üçin işten aýyrmaly? Biz altın yumurtka udlayan nemedenem. O degerli adam abi. O yerine de şu halk maslahaty, o noňum side banan. O biziň eden nemelerden öz propaganda nemeleri üçin ulanýarlar da. O biz 2 ýylyň içinde ähli Türkmenistan gaz hem su bilen üçin ederýalyk turbo çekip berdik de. O Türkmen tarihinde bolun da atlar derler. Ödem bizim döwrümüz, indi radio uleýin, o edip ruhsadyň bilen, bizim 70'den geçipdir. O bizim eden işlerimizi agdayan adamım ýok bular. Bolmadyk ýalyk diýip kabul edýärler de. Özümüz aýdaýmasak diýäňizmi? O. Aydın. Ne 25 ýyl ýyda idin. 94-nji ýyl alyň 25 ýyl ýyda 25 ýylym ýok görýük, 30 ýyl näçe ýyl geçen bolsa. Bu bizim döwrümizde alyň. Ben bir 4 ýyl işledim de şo taýda. Şu zatlary gurnap demedip görün. Şolun hemmetinden owdur. O hemme ýöne iqtisadi nemen galdyraýmalylar. Olar ýalak işlen döwrüm ýok. Ýa Türkmen tarihinde ýok da. Ýöne neme de däl. Näme şunu iqtisadiýatçylar baý bolsa, ýa taryhy öwrenýänler baý bolsa, dokumentler vardır, hemme tarih vardır. Ýazgylar. Bizim reform edenimizden hemme jany ýazgysy vardır. Hagatlayın hemme personal adamlarına için atları bilen kim näme jogap berýände için biz işlemizde gaty näme adam teýalak diýilýärdi. Şonala işleýärdik. O Türkmeniň nemesine mentalitetine gawat gelýän adam däl. Para berde neme var da daýdaýyn. Bir tarapdan bizim genetik fondumuzun güçlüğüne görkezýär da nädik görkezýär aýdyp bereýin. Indi siz aýdyşyňyza göre Sowet döwründe ýetişdiňiz-de. Owa. İstese istemese ulanmak üçin bir adam ýetişdirmeli bolýar da. Mecbur. Şoň içinde bir sansını gowy edip ýetişdirmäne mümkinçilik zemin hazırlapdyr. Elbetde emmesini o ýetişdiren däldir. Sowet döwrü siz özüňize goşant demedensiniz. Yani bir sans ýetişenem şu wagt Türkmenistan ema yeterli bolupdy da genetik fond oýandyrmak üçin ýa-da
şolaryň başyna bela bolmak üçin, ýani genetik fondun güýçlügini aýtmany nemetdim da. Dogry düşündirip bildimmi? Men öwdüm bolýan. Indi seni de öwdüm Sapar ağa. Türkmeniň genetik fondunda öwdüm-de. Biz ýöne ýerden neme millet däl, hakykatdan hem tebigatyň şöyle bir men kanuny onuň bar. içinde iň akyllysi, iň edenlisem däl. O bedýalak onlar jigitler wagt o taýda. Onda onlar görüp bilmediğim üçin mi oldu? O şeýlerak men ýöne diýri alany diýsen o ýerde ya da ekrana çıkıp bilme mümkünçülüğü bolany diýip kabul edýäňizmi? O ben ýeke däl, onuň içinde de iň akyllysı däl. Yok. Hem de özüme ýatyp görmäge nemem ýokmy? Yok Sapar ağa, bak tebigatyň şöyle bir kanuny bar. Tebigatda dürlü ýyllar boýunça canlılar nemet ýa-da canlılaryň asıl beýniň nemesi hayatda galmak, ölmän galmak. Şoňa işleýär. Hemme canlılaryň, adamlaryň. Siz hayatda galdyňyza görä olardan biraz nemerek bolýaňyz, akylly bolýaňyz. İster istemez. Ay deme, tarapdan suba diýil ýa, akylly oglanlar känni, newede oglanlar bar diýip, ne şu halk maslahaty. Şolary daşlap öldürmeli diýip çapak çalyp oturan adamlar şular. O bizi daşlap öldürmeli diýerler. Siz şo zatlary ýadyňdan çykarypdyňyz. Onu demelerde bahadır, bahadır ayrıptırlar. Daşlap öldürmeli o tribuna çıkıp duran gelin jagadyň nemetleri var. Kulağımda ne täm giden o. O şolong çağalary o yani Türkiýede oňmuň hyzmatyny edip ýörler. Ya o. Yani bu taýdan aýtmak isledigim bir tarapdan halkymyza da şu beýnimizi ulanmasak tebigat bizi taryhyň sahypalaryna gömüp gidýär da beýnimizi halk bolup galjak bolsak ulanmamız gerekli. Yani bunuňa mesajyny bermek isledim aslında bir tarapdan. Yani sawol edýär, näp bu ýurt size neme? Size gerek. O biz o näçe ýaşajagymyz belli däl, ýöne näçe ýaşasagam bir onurly nemeli ýaşamaga çalyşyp ýören bir neme şahsiýet diýin, adam diýinmi? O bir de bu zatlardan biz ýöne bilgimizi, tejribemizi o ýaşlar bilen, halkym bilen paýlaşýan, onuň bir bolup geçýän zatlar onurumda nememde diýýär-de. Ben ka diýýär bilmedim. Köp kişiň tezini çykarmaýan bolsa degmeýän bolmaly. O da bir gowdat däl. Biz artyklarymyz ogullarymyz, gyýdlarymyz üçin atamyz, kakamyz şeýle bolupdyr. Diýdirmeli üçin. O şolong men artyklarymyň öňünde özümi gaty jogap duýan. Olar Türkmenistany belki de ýaşamajakdyr amma onda da. Ýani agtygym men görüp oturýan nemeni. Yani adamlar yani halk maslahatynda el bulak notly bir zat ýerýärler. Men 4 ýaşa agtygym bar. 4 ýarym ýaşadym. 5 ýaşadym diýe bolýar. Ýaşany o näme ýa-da editoriýalda menden. Men dedim senki alak dedim aboyda dedim surat çekýärler dedim bana. Onu dedi götüne dedi çelpeli şapbat degermi diye de. O bilmedim dedim. Çelpeli şapbat bilen götüne kim çalacak? Yani tamamın yüzüne surat çekýärde o ejeti ondan çelpeli şapbat berýän bolmagy semelle. Bulan komisyondan gowdal şonlar ýalak surat çekýärler diýen. Çağa da geň orýada suratları. Arpa ekip diýä, buğday oran ýokdur diýä. Ämekseň şonu orýan. Onda meniňe sorawlarym gutardy Sapar ağa. Ustayda gutaraýal ýadat baň meni. Onda deme halk maslahatynyň demesini şulara ödedim. O ne bahana size.
hem bekşe bakanı yekeneme değil. O. Bunun yalanam hem beceti ortada. O her tapar aylık vermeli, näme vermeli deyip durotları yok. Onun bahanağını goğuşar. O şuat ne? Mayı elleri bilen öldürü. O kapanın ağzından yemetini açtılar. Ama bolýaran da ildeşler. Bolya illeşler sağ olun. Sağ olun. Görüşelim. Ama siz hem geldiniz, soralara cevap verdiniz. Sağ olun. Abdurrahman sen de sağ ol. İldeşler sağ olun.